Hormatly Atawatan TV kanalynyň dinleýijleri, tomuşajyry, ses habarymyzyň täsirini hemmeňizi hoş gördük. Bugun size Türkiýanyň Türk Hava Ýolu aviakompaniýasynyň 2023-nji ýylyň mart aýy boýunça täze resepsiýasyny ýetirmek isleýäris. Bize gelip goşan täze maglumaty görä, Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy 2023-nji ýylyň 26-njy martyndan başlap İstanbul, Aşgabat, İstanbul uğruna hepdede 7 gedek, yani hepdeýäniň her güni adaty uçuratmalarını amala aşyrar. Öň bilýärsiňiz, Türk Hava Ýolları Aşgabat uğruna 4, Türkmenbaşy uğruna 2, yani hepdede 6 sany uçuratmalarını amala aşyrýardy. Bular barada giňişli maglumaty biz Atawatan Türkmenistan.com saýtymyza ýerleşdirdik. Günüň dowamyny bolsa aýraty video habar ýazgyp Atawatan TV kanalymyza hökmen ýerleşdireriz. Hormatly tomuşajlarymyz, şu ýerde bir zat belläp geçmek isleýäris. Ýadyňyzda bolsa Türkiýe wiza bardy bir habar ýeretipdik. Şu habar bilen magnaşly ýene goşmaça soralar gelýär. Ýani şeýle soru. Türkiýe wiza eger Türkmenistandan Türkiýe'ye geçip bolsa gerekmi? Ýa-da dünýäniň haýsy ýurdundan Türkiýe'ye geçip bolsa wiza gerekmi? Hawa, nereden Türkiýe'ye geçip bolsa, eger Türkmenistan raýaty bolsa, wiza gerekler ýa-da belläp geçipdik. Şoram ýok bolsa, onu ister Dubay'dan, ister Moskvadan, ister Amerika'dan tapawuzy ýok. Nereden Türkiýe'ye geçip bolsa, hökmen wiza gerekdir. Wiza bilen magnaşly ýene belläp geçmemiz gelýär. Yani wiza üçin bir näse resname gerek. Onların sanyny Atawatan Türkmenistan.com saýtynyň syýahaçylyk saýatyna ýerleşdirdik. Şu resnamalaryň terjemesi üçin hem aşağı şäherine ýerleşýän Maňhul hyzmat terjeme merkezine ýüz bilersiňiz. Häzirçe hoş, sag bolun.